Adım yap. Yürü. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsız. Baqy taraf yurdumuzda haýçaderlikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Dikuçorda paýtagtymyzda hemme taraplan ösdürmek boýunça alınıp barýan işler we yurdumyzyň baş şäheriniň durmuş didimini toplumlaryň esasy döwrüwaplaşdyrma gönükdirilen tasdimler bilen tanışdy. Ýer bilen hormat prezidentimiz Dikuçorda paýtagtymyzy we onuň töwereklerini alınıp barýan guruluşyk işleriniň depkinlerini şäheri durumçyk saatdaýdan ösdürmek boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçerli özgertmeleriň durumça geçilişini, şeýlekim ekologiýa ýagdaýyny ýygyderli gowlandyrmak boýunça amala aşyrýan toplumlaryň işler synlady. Hormat prezidentimiz uçuşyň başynda Ahal vilayetiniň Täze Döwrewap merkezine alınıp barýan guruluşyk işleri, bu ýerde ýaýbanlandyrylan giň göçerli işleriň depkinleri bilen tanışdy. Mälim bolşýaly, arkadagy serdarymyz vilayetiň Täze Döwrewap merkezinde alınıp barýan işleri, bu ýerde ýaýbanlandyrylan guruluşyklary ýygyderlik gödekçilikde taklaýar. Bu ýerde dürli maksatly binalaryň we deskalaryň toplamynyň guruluşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Onu guruluşyklaryň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bilen bir hatarda häzirki zamanyň özen tejribesiniň, täsil tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Munun özi ähli gurlarda şol sanyna milli guruluşyk ulgamyna alınıp barýan işleriň häzirki zamanyň talaplaryna alaýyk getirilýänini görkezýär. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly deskalaryň toplamyny özüne jemleýär. Täsil hädete eýe bolan bir giň göçerli tassamanyň durmuşa geçirilmegine, toplumlaryň we oýlanşykly ýetata çemeleşilmegi netijesinde guruluşyklaryň depkini barha ýokarlanýar. Bu bolsa Täze merkeziň guruluşyk işleriniň netijeli hädete eýe bolmagyny üpçün edýär. Ahal vilayetiniň Täze Döwrewap merkezindäki binalaryň we deskalaryň guruluşyklarynyň enjamlar we beýleki serişleri üpçünçiligine ýygyderli üns berilýär. Soňra döwlet başçylarynyň Dikuçory paýtagtymyzyň merkezi künjegine tarap ugraldy. Arkadagy serdarymyz Guşuçor belentlikden Aşgabat şäheriniň Büzmeni trawynyň çägini gurulan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezini ulanmaga tapşyrmak boýunça görülýän taýýarlyk işlerini synlady. Bu merkeziň ulanmaga berilmegi ýurdumda hereket edýän elektrik beketleriniň enjamlaryny ýokary derejede awatlamakda aýratyn möhüm orna elýär. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän bu merkeziň guruluşygyna alymyň ýokary gazananlary ösen tejribeler utgaşdyrly. Munun özi merkeziň işiniň ýokary halkary görkezlerine alaýyk gelmegini üpçün edýär. Şunun bilen birlikde Täze merkeziň işiniň milli ykdysadymiz üçin üreýän amatlydygyny hemde ykdysat taýdan bähwitlidigini aýratyn bellemeli. Munun özi şäher guruluşyk tassamalarynyň durumça geçirilmeginiň sebitleri senagatlaşdyrmak, milli ykdysadymizi köpügli ýetata ösdürmek, ýokary ekologiýa derejesine üpçün etmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň ýerine getirilmegine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Ak mermerli Aşgabatyň Günmatar tarapynda gurulan ýaşaýyş jaý toplumlary, aýratyn gurtly we köşü ýaşaýyş toplumlarynyň çägine ähli amatyklary özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlary bilen bir hatarda durmuş ulgamyna degişli ugrudyş deskalaryň bina edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Guşuçor belentlikden bu künjekde ýaýbanlandyrylan guruluşyk işleriniň gerimi aýdyn görünýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtagtymyzda alınıp barýan guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi ornuny zerur tagallarda edilýär. Döwlet başçylarymyz Aşgabatda ýaýbanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini synlap,
şäheriň merkezi künjeginde gurulşygy batı depkinlerde alınıp barlayan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň gurulşygynyň barşy bilen gyzyklandy. Onu döwlet dolanışygy üçin taýýarlanýan hünärmenleriň döwrewap bilim almaklar üçin oňaly şertleriň döredilmegine, ýöňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna aýratyn üns berilýär. Şeýlekem döwlet başlarymyz şäheriň merkezi künjegine bina edilýän halkara saglyk kelişim merkeziniň gurulşygyny ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Bir toplumda yerine getirilýän işleriň gerimi hemde depkini döwrüň talaplaryna dolu laýyk gelýär. Bu bolsa gurulşyklaryň belirlenen möhletine tamamlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Soňra döwlet başlarymyzyň dikişleri paýtagtymyzda täze döredilýän Daşkent din jar şeýleýäkiniň ýokaryndan ögrüm etdi. Paýtagtymyzyň ilaty we onuň mihmanlary üçin ýöne bolşy binagarlyk sowgadyna görjek bir toplumda adamlaryň amatly din jalmagy we wagtlaryny gyzykly geçirmekler üçin äkli ýeru şertleriň döredilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Paýtagtymyzda Daşkent din jar şeýleýäkiniň peýda bolmagy ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirilýändiginiň, aýratynda türkmen özbek gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejäge çykýanlygynyň we onuň täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Arkadaşly serdarymyz paýtagtymyzyň häzirki zaman işgürlük we durmuş düzüminiň kemali gelýän ýeri bolan Demirgazyk künjegindäki disgalar toplumyny sinledi. Bir ýerde gurulup ulanmaga berilen söwda merkezleri, garagy mihmanhanasy hemde beýleki dürli maksatly disgalar bir bitewi binagarlyk sazlaşygyny emele getirdi. Soňra döwlet başlarymyz dikişordan paýtagtymyzyň magtymly şaýylyny halkara fiziologiýa ilmi klinik merkeziniň gurulşygyny sinledi. Ýurdumyzyň saglyk garaşlygymynyň degişi düzüminiň üstüne getirjek bu toplum häzirki zaman enjamlar bilen üpşedilip, halkymyzyň saglygynyň goralmagyna we keselleriň öňüniň alınmagyna möhüm orna gelýän merkezleriň hataryna öz ornuny berkidir. Bu ýerde gurulşyk işleri döwrüň tarabyna laýyk derejede dowam edýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň magtymly şaýylynyň ornuna gurulýan söwda merkeziniň gurulşygynyň alınıp barýan ýeriniň üstünden ögrüm etdi. Durmuş düzümine degişli täze toplumyň gurulşygy häzirki döwürde batı depkinlerde dowam edýär. Ol ýöňüň binagarlyk aýratynlygy bilen ak mermerli paýtagtymyzyň keşi bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirer. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günorta künjegine tarap ugraldy. Arkadaşly serdarymyz goşuçor belentlikden bükün jökde alınıp barýan işleri, feýilgäkleri we gök dowluklary edilýän iýdegi işleri hemde döwrewap binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşy bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz uçuşyny dowam edip, paýtagtymyzyň ajaýyp künjekleriniň birini döwrewap ýaşaýyş saý toplumynyň emeli gelen we dürli maksatly binalaryň gurulşyklarynyň batı depkinler bilen dowam edýän ýeri bolan Parahat 7 ýaşaýyş saý toplumyna ýerine getirilýän işler bilen tanışdy. Ýötüşiň belentliklerine tarap anamly gadam urýan paýtagtymyzyň durnukly öýüşiniň we özgertmeler maksatnamasynyň üstünlikli durumşa geçirilýändiginiň aýdyň nyşany bilen Parahat 7 ýaşaýyş saý toplumynyň çäklerini alınıp barýan işler ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň möhüm görkezisi bolup durýar. Aşgabat öýüşiň täze belentliklerine tarap bide wady bilen anamly gadam urýar. Paýtagtymyzda amala aşyrýan şeher gurulşyk binagarlyk maksatnamasyna innovasiýon we sany tehnologiýalar işin ulanýar. Bu bolsa ýurdumyzyň bolşýaly paýtagtymyzyň durumçy ykdysat taýdan okgunly üsýanyny görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durumşa geçirilýän giň göçürül taslamalar paýtagtymyzyň halkara ähmiýetli işe urduşyklaryň dürli çäreleriň geçirilýän merkezi hökümindäki derejesini bugtalandyrýar. Soňra hormatly prezidentimiziň dikişleri paýtagtymyzyň günorta künjegindäki ajaýyp ýerleriň birine ýerleşýän magtymly Pragynyň medeni seýlek toplumynyň üstüne ögrüm etdi. Döwlet başlarymyz goşuçor belentlikden bir ýerde ýaýlandyrylan giň göçürli gurulşyk işlerini, dag etekleriniň awadanlaşdyryşyny we döredilen tokoy dowlaklarynyň aýratynlyklaryny sinledi. Soňra döwlet başlarymyz uçuşy tamamlap, şäheriň ähli künjeklerinden howalanyp görnýän magtymly Pragynyň medeni seýlek toplumyna geldi. Ýöňde barjy tehnologiýalary işin ulanmak, hemde olaryň uzak möhletli geljege niýetlenmegi, sazlaşyklyk we oňoýlylyk, adamlaryň awadan durmuşy, dörejilikli dähmet çekmek hemde din jalmak üçin ähli şertler döretmek meseleleri şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde möhüm ähmiýetidir. Bir ýerde hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň gurulşyk we senagy toplumyna gözelçilik edýän ornatary Pürçeýekow, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow hemde Türkmenistanyň ulylyň gelýän işin hyzmatdaşy Russiýa Federasiýasynyň Возрождение taslama gurulşyk kampaniýalary toparynyň ýol başçysy Bukata mehirli garşyladylar.
Ministerler Kabinetinin başçygynyň ornatary Pürçekov we Aşgabat şäheriniň häkimi Gannemow hormatly prezidentimize paýtagtymyzyň çäklerine ýerleşýän awtomobil köpürleri, olaryň aýratynlyklary, çeýlik hem köpürleriň bileg işleriniň görnüşleri barada gadabat berdiler. Hormatly prezidentimiz görkezlen taslamalar bilen tanışyp, olaryň häzirki döwrüň ruhuny we ak mermerli paýtagtymyzyň okunly ösüşine kybap gelmelidigine üns çekip, bileg işlerine gaýtadan seredilmeligini aýtdy. Bu babatda degişi ýolbaşlara anyk tawşyklar berdi. Çeýleken bir ýerde Russiýa Federatsiýasynyň Возрождение taslama gurulşyk kampaniýalary toparynyň ýol başçy Bukata döwlet başlarymyzyň ulul beren tawşyklaryna laýyklykda ýurdumyzda demirgazyk günorta ulug geçirgesiniň gurulşynyň taslamasy we onuň ýerleşik ýeriniň teklip edilýän çylgylary barada hatabat berdi. Şeýlekem işewur Aşgabat Türkmenmaşy ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň Garabogoz Gazagystan sergede böleginiň ýerleşik ýeriniň teklip edilýän çylgylaryny gurulmagy gözüňde tutulan ýoluň aýratynlyklaryny we onuň ugruna ýerleşdiriljek hyzmat ediş diskalaryny, awtobus durargalarynyň görnüşlerini, aşyklanyş ulgamynyň tütünleriniň taslamalaryny we ýoluň ugruna oturdyljak şertli belgileriň nuskalaryny hem-de olaryň ýerleşik ýerleriniň çylgylaryny görkezdi. Şäheriň Köpetdaş ýolunyň durkuny täzelemek, Aşgabat şäheriniň daşyndan geçýän halkylaryň aýlaw ýolunyň demirgazyk bölegini döwre baplaşdyrmak boýunça teklip edilýän işleriň görnüşleri, şonuň ýaly ular bilen baglanyşykly çylgylar barada maglumatlar hatabatyň özüni dizi. Hormatly prezidentimiz soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine hem-de ak mermerli Aşgabatda öýüz bolşy şäher gurşawynyň dürüdilýänligini, bu ýurda degişi taslamalaryň durmuşa geçirilýänligini belläp, bu işler bilen bir gatarda ýurdumyzyň häzirki zaman ýol ulug düzüminiň gurulşygyny dowam etmegin we olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň wajypdygyny üns çekdi. Şonu ýol ulug düzümine degişi deskalaryň gurulşyklarynyň taslamary taýýarlananyny ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklary nazara alınmalydyr diýip döwlet başçylygy belledi. Bu babatda Russiýaly işewre bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra arkadagy terdarymyz dünýäniň owadan hem-de ýaşamak üçin amaty şäherleriň bir ýökümindäki orny bar hapy tutulandyrýan paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýan Günnogoryň akyllar şahyry Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamynyň bilentliklerine galdy. Bir ýerde döwlet başçylygynyň garamagyna Magtymly Pragy medeni seýilgäk toplamynyň aşyklanyş ulgamynyň teklip edilýän görnüşleri görkezildi. Hormatly prezidentimize Magtymly Pragynyň heykeliniň amumy görnüşi hem-de medeni seýilgäk toplamynyň amumy görnüşiniň taslamalary hem-de çylgylary şeýlekem toplamy abadanlaşdyrmakda ulanýan serişdeleriň görnüşleri bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz toplamyň ýanyjyk ýerlerini abadanlaşdyrmak boýunça alınıp barýan işleriň baş bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz medeni seýilgäk toplamda täsir tehnologiýalary ulanmagyň mümkindigini belläp, onu häzirki zamanyň aşyklanyş ulgamynyň iň täze enjamlaryny ornaşdyrmak wezipelerini mühim ähmiýet berilmelidigine üns çekdi. Şeýlekem arkadagy terdarymyz şu ýylyň aprel aýynda Aşgabat şäheri boýunça guran iş saparyna Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamyny abadanlaşdyrmak işlerine häzirki zaman ýokary hilli bileg serişdeleriniň ulanmagy boýunça beren tawşyklarynyň ýerine ýetirilişi bilen gyzyklandy. Vice-premier döwlet başçylygynyň tawşygyna laýyklykda toplamyň bileg işlerine we Magtymly Pragynyň tutuş adamdat jemgyýetine belli bolan şagyrlarynyň ganaty setirleri baýyrlaryň gözüne ýagtyrandyrmak boýunça ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli çezmek orna edilýän tagallarlar barada hatabat berdi. Tebigi we şäher gurşawynyň sadaşly utgoşmagy, ýaşyl dolaklaryň döredilmegi, paýtagtymyzyň ekologiýa abadançylygyny, adamlaryň ýaşamagy, oňoýly din jalmak üçin wirus şertleriň döredilmegi bilen bir hatarda tarihte 3 möjek ýyl goýan şahsiýetleri hatyralamak meselelerini üren jogapkärçilikli hem-de toplumlaryň esasda çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda degişi ýolbaşlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra bir ýerde Russiýa Federatsiýasynyň Возрождение taslama gurulşyk kampaniýalary toparynyň ýolbaşçy döwlet başçylarynda paýtagtymyzyň günorta künjeginde fiil suwlaryny toplaýan goruk diskalarynyň fiil suwlaryny süzüji we fiil suwlaryny toplaýan bentler, beton hem-de toprak düşekli akabalar we olaryň görnüşleri bilen baglanyşykly taslamalar hem-de ýerleşik ýerleriniň çylgylary barada hatabat berdi. Döwlet başçylarymyz Magtymly Pragynyň medeni seýilgäk toplamynyň çägini abadanlaşdyrmak we bagy bostanlygy urmak boýunça kefiýetlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi we onuň çäkleriniň ýanyjyk ýerleriniň arasaçylygyny we abadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli gözüçlükde saklanmagy babatda anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumda gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmatary Roman Skляр kabul etdi.
Qazaqstan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornatary wagt tap kabul edenligi we töhfetde çykdy. Döwletary hyzmatdaşlarynyň käbir meselelerini ara alyp maslahatlaşmak babatda döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, Qazaqstanyň prezidentiniň mehirli salamy getirdi. Ola döwlet başlarynda ýurdumyzda okunly sirmäge gönükdirilen döwlet işini üstünlikleri arzu etdi. Hormat prezidentimiz dostlukly ýurduň ýokary derejeli ýoly başlaryna we halkyna bagyt hemde awadançyk barada garduwlaryny beýan etdi. Garaşdy Türkmenistan, Qazaqstan bilen diýip bolan hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny iki taraplyň we köp taraply initasda ilkinji nowatda bolsa ýeri halkary guramalaryň hemde awraly sewit düzümleriniň orbaýynça mundan meýlekde pugtulandyrmagy güdümli tutýar. Duşun başına şu ýyl diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýän iki ýurdun geçen ýyllaryň dowamyna nusgalyk döwletary hyzmatdaşlygyny ýoly goýanyny bellenildi. Ýökbetdeşler ýödary gyzyklanmagyny nazara almak bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň açylýanyny belläp, tiýasy diplomatik, tewda ykdysady we medeni ynsanperwer urganlarda netijeli Türkmen-Qazaqstan gatnaşyklaryny işleňleşdirmegiň zerurdygyny aýtdylar. Tewda ykdysady, ýalňyş energetika, tenagat we owagçylyk urganlary esasy urlaryň hataryny görkezildi. Bu urganlardaky ýödary gatnaşyklara aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlelikde Türkmen gazyny Qazaqstana iýermek boýunça alaraşyklar gazanyldy. Qazaqstan tarapy ýurdumyzyň çägine galla terminalyny gurmak boýunça taslamany durmuşa geçirmäge gyzyklanma bildirdi. Umumy pikire görä, ýokary we hökümetara derejesinde gazanylan iki taraplyň alaraşyklaryň ýygyderli durmuşa geçirilmegi hemde ykdysady, ilmi teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Qazaq toparynyň ýygyderli geçirilýän mejlisleri, daşary işler ministrlikleriň arasyndaky fiýaty geňeşmeler hemde geçirilýän giňerimli medeni şäherlere işin gatnaşylmagy ähli urlar boýunça Türkmen-Qazaq gatnaşyklaryny giňeltmäge ýardam edýär. Qazaqstan hökümetiniň başçylygynyň birinji ornatary döwlet başlarynda din hukukluk, inançmak we ýödary hormat goýmak ýörelerine esaslanýan iki taraplyň gatnaşyklaryň gelejegine ýöňden gözlükli çemelişýänligi, tewit görnüşinde köp taraplyň hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýöre bilen üstürilýän üçin hoşallyk bildirip, amala aşyrylan hemde täze bilelikdäki möhüm taslamalaryň ykdysady gatnaşyklaryň pugtulandyrylmagyna hemde goňşy halklaryň arasyndaky dost soňlygyň hasy pugtulandyrylmagyna ýardam etjekdigine ynam bildirdi. Duşun ahyryna hormat prezidentimiz we Qazaqstan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornatary birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan edip, iki döwletiň we olaryň doganlyk halklarynyň arasyndaky ýöňden gelýän dostluk we hoşnýetli goňşuluk täpleriniň üstünlikli dowam etjekdigine berk ynam bildirdiler. Duşukdan soň myhman habarçamda şeýle görünmerdi. Türkmen hyzmatdaşlaryna mehirli kabul edenlikler üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Şu ýyl biziň döwletlerimiz üçin şanly ýyllar. Çünkü şu ýyl biz ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Biziň gatnaşyklarymyz hemişe strategik hyzmatdaşlyk ýöreleri bilen baglykda doganlyk gatnaşyklarymyzy nazara almak arkaly ösürilýär. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti biziň gatnaşyklarymyzyň ösürilmegine we pugtulandyrylmagyna uly ähmiýet berýär. Biz Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen netijeli gepleşikler geçirdik. Tewda ykdysady, owagçylyk we gaz ulganlaryna tenagatda iki taraplyň hyzmatdaşyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Bir näçe meseleler boýunça aralaşyk gazanly. Biz Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýs ýürekden hoşallyk bildirýäs. Biziň wekiliýetimiz ministrlikleriň we pugdoklyň durmuş idaralarynyň bir näçesi bilen gepleşikler geçirer. Biziň gatnaşyklarymyz köp horlarda netijeli ösürilýär. Geçen ýylyň 21 dekabryna Aşgabatda hökümetary toparynyň mejlisi geçirildi. Biz şu ýyl ýurdumyzyň paýtagty Nur-Sultan şäherine Türkmenistanyň hyzmatdaşlarymyza geljek meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin garaşýar. Munyň özi ýokary siýasy derejede kabul edilen alaraşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Sag bolun. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň Türkmen teatr synoda adly teatr festivalina gatnaşjylary iýeren gutlawy bilen tanış edýäs. Hormatly teatr artistleri, medeniyet we synoda satlary. Sizi halkyň arkadaly zamanasy ýylyna şadlyk şowkuny weselip geçirilýän Türkmen teatr synoda adly teatr festivaliniň öz işine başlamak bilen tüýsürekden utlaýan. Ajaýyp bakar pasyny geçirilýän bu synod baýramynyň milli teatr synodumyzyň köp müň ýyllyk taryhy medeniýetimiziň mundan beýlägem gülläp ösmegine uly gollap boljakdygyna berk inanýan. Garaşsyz, hemişelik bir tarap ýurdumyzda gurmak hemde döretmäge esaslanýan döwlet siýasatymyz üstünlikli amala aşyrylýar. Watanymyzyň atgydyryny goramakda, halkymyzyň bagtyar ýaşaýyşyny üpçün etmekde, sevitde parahatçylyk we halklaryň dostlugyny, birek-birege inançmagy berkitmekde giňerimli işler ýaýlanyrylýar.
Yurdumyzyň medenet ulgamyny, şonuň bilen bir hatarda teatr synawatyny ösdürmekde uly işler amala aşyrlýar. Qadymy döwürlerden märi türkmen topragy ösen medeniyetiň we synawatyň ojagy hökümini bellidir. Türkmen halky dünýä medeniyetiniň ötüşine uly goşant goşdy. Asırlaryň jümüşini edip watanymyz beýik ýüpek ýolunyň ýüregi we hereketlendirji güýji bolmak bilen milli teatr synawatymyzyň şöhratly Oğuz paýkasynyň dünýäniň dürli halklarynyň medeniyetlerini oňaýyn täsir etmegine giň şertler döretdi. Şol bir wagtyň özünde goňşy we alys ýurtlaryň halklarynyň medeniyetleri türkmen teatr synawatynyň baýlaşmagyna da uly iteri berdi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşy döwründe türkmen teatr synawatymyz döwletleri we halklary medeni insanperwerlik babatda özara baglanyşdyrmagy, köp taraply gatnaşyklary ösdürmäge ýardym edýär. Häzirki wagtda Aşgabat şäherine teatrlaryň altysy, Şeýlede Balkan, Daşow, Lewap we Marwula teatrlary hereket edýär. Ahal welaýatynyň dolandyrş merkezine drama teatrynyň gurulşy alınıp barlýar. Teatrlara milli ýa-da akademiki hukuk derejesini bermeň tertibini we şertlerini tasdiklamak hakyna karar kabul etdi. Bu işleriň ählisi teatr artistlerini, medeniyet we synawat ustalaryny, zähmet üstünlüklerini, ýylyurt bäkfetli beýik işlere, täze eserler döretmäge ruhlandyrýar. Türkmen teatr synawatynyň görnükli wekilleri bolan Aman Gulmämedow, Badar Amanow, Alty Garlyýew, Muhammed Şerkedow, Savr Ataýew, Sona we Suray Muradowalar, Artyk Jallyýew, Ata Döwletow, Hommat Müllük ýaly zehini teatr artistleriniň adabrayam bütün dünýäde bellidir. Olar uçursuz tebigi zehini we zähmet söýürligi bilen teatr synawatyny öçmejek iz galdyrdylar. Hemde ustatlarça janlandyran keşpler bilen dörjülük dünýäsinde meşhurlyk kazandylar. Bizim wezipemiz sahna ustatlarynyň ýoluny münasip dowam etdirjek ýaşlary terbiýelep ýetişdirmekden ibaretdir. Hormatly synawat ustatlary, teatr synawaty halkymyzyň köp asyrlyk medeniyetiniň köklerini özüne jemlemek bilen jemgyýetimizde edip watanymyza, mähriban halkymyza beýik buýsanjy we insanperwerlik duýgusyny terbiýelýär. Ýaş nesillerde ýokary ahlak käsitleriniň watan söýjülüň belent düşünjeleriniň kemale gelmegine ýardym edýär. Sahnalashtyrylan eserler bugünkü bagtyar halkymyzyň awadan durmuşda ýaşaýanlygyny, edip watanymyzyň dürüjlüğün we ötüşleriň ýoly bilen öňe beýik geljege barýanlygyny alamatlanýarlar. We jemgyýetçilik durmuşyny täze öwüşgün şaýýarlar. Belent maksadlara ruhlandyrýarlar. Agdyberligimizi we jebitligimizi hasam portulandyrýarlar. Olar geçmiş bilen geljegiň arasyndaky ruh köpür bolup hyzmat edýärler. Köp asyrlyk milli medeniyetimiziň dünýä medeniyetine goşan ägirt uly goşandyny açyp görkezýärler. Türkmen synawatynyň dünýä teatr synawatynyň ötüşindäki ornuny aýdyn kesgitleýärler. Festival gatnaşýan teatrlaryň dörjülük toparlary tarapyndan täze saklanyşdyrylan oýunlaryň esasy bölegi gahrman arkadamyzyň dana paýkasyndan dören şuňur peltepegi eserleriň esasyny dördülendigem aýratyn buýsanlardyr. Çünki gahrman arkadamyzyň dana paýkasyndan dören şuňur mazmunly eserler durmuşymyzyň ähli uğurlaryny, belent maksatlary ýetmekde ýol görkezji şamşyrag, ruhlandyrjy ilham çeşmeti bolup hyzmat edýärler. Hormatly synawat festivalyna gatnaşyjylar, medeniyet we synawat ustatlary. Sizi garaşda hemişelik beýtar Türkmenistanyny ýaş synawat işgärleri üçin dörjülük ilhamynyň, ötüşüň we zähmet ýeňişleriniň eksilmez çeşmeti boljak. Türkmen teatr synawaty atly teatr festivaliniň öz işine başlamak bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyar durmuş, dörjülük älemine ul üstünlükler ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adynyň Bolgariýa Respublikasynyň prezidenti Rumen Radew we ýurdun ähli halkyny Türkmenistan bilen Bolgariýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlaularyny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlanymyz iki döwletiň arasynda gatnaşyklaryň biri hormat goýmagy, deň hukuklyk hemde özara ynanmagy esaslanýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýär.
ýanyny nykdy. Hemde bilelikdäki taglalaryň netijesinde ýurtlarymyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähwidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Rumen Radiýew berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowaçlyk Bolgariýa Respublikasynyň halkyna bolsa ösüş we awadançylyk arzuw etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle-de hut öz adynyň Niderlandlaryň paşasy Willem Alexander we ýurdun äkli halkyny Türkmenistan bilen Niderlandlar paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylyk münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlarymyz iki döwletiň arasynda gatnaşyklaryň birek-bire hormat goýmagy, diň hukukly hemde özara ynanşmagy esasdan ýanyny belläp, Türkmenistanyň iki taraply gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýänyny noktada. We bilelikdäki taglalaryň netijesinde ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähwidine mundan beýlegim ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp paşa Willem Alexander berk jan saglyk, bagtyarlyk we rowaçlyk Niderlandlar paşalygynyň halkyna bolsa ösüş we awadançylyk arzuw etdi. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew haty berdi. Ol şu ýyl Qazaqstanyň we Türkmenistanyň diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýänyny nykdy. Biziň doganlyk döwletlerimiz geçen 10 ýyllyklaryň dowamyny dostlyk, hoşnýetli goňşulyk we birek-bire gollama gatnaşyklaryna daýanyp köp ugurly hyzmatdaşlygy ýoly goýdular. Bu gatnaşyklar strategik hyzmatdaşlygyň derejesine dogry gelýär. Bedi döwlet gatnaşyklaryň ýyl ýazgysyny täze sahypany açyp, Qazaq-Türkmen hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze dereje çykarmagy aýratyn ähmiýet berýär. Energetika, logistika, senat ulgamlaryny hemde owu hujulugyny bilelikdäki iri tatlymlaryň durmuşa geçirilmegi hyzmatdaşlygy kuwatly iterip berip biler diýip Qazaq lideriniň hatyny aýdylýar. Qazaqstan prezidenti geçen ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistana bolan döwlet saparynyň marşyny gaz pudugyny geljek uly tatlymlar amala aşyrmak hemde Türkmen owan ferkedini galla terminalyny gurmak barady anyk ýalaşyň gazanlygyny tap. Ýokarda agylan tatlymlaryň üstünni içkin işlemek maksady bilen Aşgabatda Qazaqstan Respublikasynyň premier ministriniň birinji ornmatary Roman Skляryň ýol başçylygyndaky hökümet wekiliýetini ugrudanyny bellädi. Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew bu ýalanlaşyklaryň üstünlük durmuşa geçirilmeginiň iki taraplaryň sowda ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine ýardym etjekdigini hemde häzirki döwürde Qazaq-Türkmen gatnaşyklarynyň ýokary derejesini tasdiklajakdygyny ynam bildirip, hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow doganlyk Türkmen halkynyň rowaçlygynyň bähwidine jogapkärli döwlet işini uly üstünlükleri arzuw etdi. Odal habar berilişi ýaly döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk puturlandyrmagy uly goşundy üçin Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'in permanent laýyklykda dostlyk ordeni bilen seýlanly. Bu waka ýurdumyzda ruh bilenlik bilen kabul edildi. Şu münasibetli hormat prezidentimiň adyna gutdaw hatlar gelip gowşýar. Olar iwerenler bu syýlagyň diýip bolan dostlukly Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň miýdemezdiginiň, ýurdumyzyň durmuşa geçirýän hemde dünýä giňişligini, onuň awraýyny belende aldyran parahatçylyk söýjülükli siýasatyň ikrarnamasynyň aýdyň suwutnamasyny taýýarlar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýokary syýlagy bilen tüýsürekden gutlap, döwlet başlarymyza berkjan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň mundan beýlegim güllä besmeginiň, mähriban halkymyzyň awadançylygyny bähwidine alyp barýan giň ýerimli işlerini täze ajaýyp üstünlükler arzuw edýärler. Hormat prezidentimiz bu ýokary syýlagy bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow Mehri utdylar. Döwlet başlarymyza tüýsürekden gutdaglaryny minister kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Qalyjew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Orazgelliýew, Pürçekow, Toýliýew şeýle-de minister kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew iýerdiler. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň jogapkär işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Döwlet başlarymyzy ýokary syýlagy bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymov utladylar.
Hormatly prezidentimizi yurdumyzyň harby hukuk gorajdylarlarynyň ýolbaşçylary tüýüp sürekden oktadylar. Dostluk orjini bilen sylalanmak münasibetli döwlet başlanmaly. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyny saýlawlary we salat alşyklar geçirmek boýunça merkez toparlyň başlygy, Demokratik Partiyanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiyanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zinanlar birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Mahtumladyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyny Howannarlyga mätäç şaýlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirji direktory, Parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gotluw hatyny berdiler. Şuun Köş meçidini we Göktepe meçidini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy, Hacı Arkadaýymyz Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyna Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başlygy Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli gününiň sadakasy berildi. Ýer bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy Hacı Arkadaýymyz Köşdäki meçide geldi. Hacı Arkadaýymyz bu ýerde yurdumyzyň hormatly ýaşullarynyň, din wekilleriniň üsüp gelýän ýaş nesilleri watandaşlyk ruhuny terbiýelemekde we asarlar aşyp gelýän dünýä nusgalyk diýip desturlarymyzy wagt etmekde uly işleri bitirýänliklerini kanagatlan bilen bellädi. Şeýlekem Gahrman Arkadaýymyz her welaýatyň bir etrawyna meçit gurmak boýunça işleriň ýerine getirilişi bilen gyzyklandy. Şonuň bilen baglanşyklykda häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar ýaşaýşy, ýurdumyzyň awadançylygy, şeýlekem türkmen halkynyň insanperwer ýörelgileriniň düwrewap derejede ösdürmek ornuny döwlet derejesinde alady edilýän üçin Hacı Arkadaýymyza hemde arkadagy serdarymyza tüýüp sürekden hoşalyk sözleri beýan edildi. Soňra bu ýerde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başlygy Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagy dile edilip keramatly Gurhandan türeleri qolly. Ýaxşy dileglerden soňra Hacı Arkadaýymyz ýurdumyzda ýaxşy desturlaryň mundan meýlekde döwrüň ruhuna qawap derejede ösdürmegi, ýaş nesilleriň şöhraty pederlerimiziň wesiýetlerine wypar bolup ýetişmekleri ornuny edilýän tagallalaryň ýygyderlik häsiýeti eýi bolmalydygyna üns çekdi. Munyň özi ýurdumyzda milli diýip desturlaryň ösdürmegine, nesilleriň himmet taraplaryň we sazyşly ösüşine aýratyn ähmiýetlidir. Şeýlekem Hacı Arkadaýymyz söhbetdeşiň barşyny ýurdumyzyň din wekilleriniň alyp barýan işleriniň edep terbiýe wagtynda nusgalyk bolmalydygyny, şol ruhatyň özüne milli libaslaryň halkymyzyň köp asyrlyk ýörelgilerini we onuň ýaxşy desturlaryna qawap gelmek bilen baglanşyk meseleleriň üns merkezinde saklanylmalydygyny bellädi. Soňra Hacı Arkadaýymyz edilen doga dilekleriň büyük bir waryň dergäkine kabul bolmagyny dilek edip birden ugrady. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Hacı Arkadaýymyz Göktepe meçidine geldi. Gahrman Arkadaýymyz bu ýerde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň belli gün sadakasyna gatnaşmak üçin gelen Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistanyňky adatdan daşar we dowluk täýärli elçisi bilen gurrundaş bolup, özüniň Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň aradan çykmak sebäpli geçirilen hatyry çärelerine gatnaşanyny we onu ýurdumyzda Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günni geçirmek barada razylyk alanyny aýdyp, şu günem merhumy hatyralap tadaklaryň berilýänini bellädi. Dostlukly ýurdun elçisi Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentine bildirilýän hatyry üçin sag bolsun aýdyp, munyň beýik insanperwerlikden nişanlygyny aýratyn bellädi. Soňra Göktepe meçidinde Türkmenistanyň müftisi Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentini ýatlap duga qody. We Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň aradan çykmak sebäpli geçirilen hatyra çärelerine edilen doga dilekleriň, berilen sadakalaryň Allah Tagalanyň dergäkine kabul bolmagyny we merhumyň jaýynyň cennet, ýatan ýeriniň ýagty bolmagyny dilek etdi. Türkmenistanyň müftisi asyrly ýörelgileriň rawaj almagy ornuny himme taraplaryň tagalla edýänlikler üçin Hacı Arkadaýymyzyň we arkadagy serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan işleriniň rawajlyklary beselmegini arzu etdi. Soňra Hacı Arkadaýymyz ýurdumyzyň vilayetleriniň gelen ýaşullara ýüzlenip, halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny we ýaxşy diýip desturlaryny wagt etmek boýunça durmuşa geçirilen işler barada aýtdy. Şeýlekem Hacı Arkadaýymyz Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň türkmen halky üçin bitiren hyzmatlaryny ýatlap, berilýän sadakalaryň kabul bolmagyny dilek etdi.
Soňra Hacı arkadagymyz Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň hatirasyna berilýän tadaka gatnaşdy. Assalamu alaikum. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar. Birleşen Arap Emirlikleri'nin prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň bir wagt aradan çykma baradaky habar gynanç duýgusy bilen kabul etdik. Ýakynda Türkmenistanyň prezidentiniň taşyry bilen Birleşen Arap Emirlikleri'nin prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň aradan çykmak sebäpli geçiren hatyra çärelerine gatnaşdyk. Biz bu ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň hemde tutuş türkmen halkynyň adyndan gynanç bildirdik. Medet berici sözleri ýetirdik. Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň aradan çykmagy diňe bir ýurdun halky üçin däl, dünýä jemgyýetçiligi üçin hem oly ýetki boldy. Ol ýaşan manyly ömrüne haýyrly we hem insanperwer işleri bitirdi. Tutuş İslam dünýäsinde 3 möjekem iyi goýdy. Doğanymyz Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň garaşy watany üçin hem bitiren işlerini hem de himayet golluglaryny şuňur kanagatlanma bilen ýaşlaýar. Birleşen Arap Emirlikleri'nin merhum prezidentiniň paýtagtymyzdaky meçidin döwletler köşküniň ene mähri hem de halkara iç keselleri merkezleriniň gurulmagyna Arçman şifahanasynyň döwrewap ýagdaýa getirmegine Marda çağlar hassahanasynyň gurulşygyna Maryanyň halkara howa mendeliniň döwrewaplaşdyrylmagyna hem aýratyn oly tagallasy bar. Olyna paýtagtymyzdaky döwletler köşküne iýüzler hem haýır sahawat golluglaryny berýärdi. Halkymyz hoşnut etdi, hyzmatdaşyň doğunyň aýdyň nişany bolan hem bir işleri hem işedem ýagşylykda ýatlaýar. Taparyň dowamynda biz razylyk berilen ýagdaýynda ýurdumyzda doğunum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli günni bellecekdigini aýtdyk. Hem şun biz halkymyň mukaddes däplerine ýerip Göktepe meçidinde köşedäki meçitden döwletler köşkünde Birleşen Arap Emirlikleri'nin merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli günüň sadakasyny berýär. Hormatly adamlar, Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan görnükli, ören parasatly döwlet başdan hökmüne yer ýüzüne görelli boldy. Ol Birleşen Arap Emirlikleri'nin pazarlap ösmegini sallamly goşunt goşdy. Onuň sebäptem dünýäde parahatçylygy gorap saklamakda bitiren oly işleri hem bilinmäge münasipdir. Dünýä ýurtlar hem şo sanyna Türkmenistan bilen oňun özara bähitli gatnaşyklaryň ösmeginde Birleşen Arap Emirlikleri'nin merhum prezidenti aýratyn tagalla etdi. Türkmenistan üçin Birleşen Arap Emirlikleri ygtybarly hyzmatdaş, ýürekdeş dost. Biz ýola goýulan asly däpleri dowam etdirip ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary mundan belaktem iýdigdirli ösdürýär. We hassa pultolanýar. Biz saparyň dowamynda dünýädäki ajaýyp meçitleriň biri bolan Şeyh Zayed meçidini hem bar Birleşen Arap Emirliklerini esaslandıran Şeyh Zayed bin Sultan Al Nahyan'yň hem aramgahyna ziyaret etdi. Merhumyň hem hormatyny aýet dua etdik. Şeýle bol ýerde bize bir meçit barada bir giňişleýin maglumatlar özüne jemlen hem de dünýädäki meçitler bardy hem gurrun beren mukaddes kitaplar hem goşuldy. Elbetde
Adam ömrünün o düýünlüği hem ýaşalan ýaşlar bilen onuň hem many mazmuny bolsa hem bitirilen işler bilen hem ölçenýär. Büyük işler bitirenler hakykada hem işelip galýar. Birleşen Arap Emirlikleriň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan hem eden ýaşylyklary, hayır hem işler hiç wagt unutulmaz. Onuň ýadyýarlygynyň häzirki hem geljek nesilleriň hem kalbynda bak hem galjakdygyny ananýar. Hormatly adamlar. Häzir bolsa Türkmenistanyň müftüsi teberek çykyp bersin. Ýurdumyzyň müftüsi teberek çykyp Hacı arkadağımdan beren sadakalarynyň kabul bolmagyny, Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başçylarynyň ýatan ýeriniň ýagty, jaýynyň cennet bolmagyny dilek etdi. Ey Allah'ım, tarihte beýik döwletler urun, ata-bagyryň ihlasyn buýlaryny ýetip bize miras galan, öz bolşly milli däp desturlarynda türkmençilik ýörelini eýrip, hemde halkymyzyň beýik ýuragyny öňündäki beýik ibadatlaryny berza etmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredýän, garaşsyz hemde baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň belet mertebeli prezidenti, hormatly arkadaşlar terdarymyň, hemde türkmeniň taryhynda unutulmajak beýik tutumly durmuşa geçiren Türkmenistan gahrmany, hormatly ýylaşlymyz, hormatly Hajar kadamyň janlary sag başlardyk ömürleri uzak bolup, özüň bolar hemişe görünmez, beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, iýilikdaşlar bilen işlendir wajeýle. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýýam galkynçlygynyň, halkyň arkadaly zamany ýylynyň bu märek any gününe, mukaddes Göktepe meçidinde, paýtagtymyzdaky şehitler meçidinde hemde döwletler köşkünde, hormatly Hacı arkadamyň ýetidehinden hemde Jowher paýhyndan dönen ajaýyp eserleriň galam hakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň belli günü münasibetli berilen sadakalaryny okulan ayet dualaryny hasyl bolan sawaplary bagşyladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının ilimiz, yurdumuz, vatanımız üçün şerin zalın bidaden şehitlerdir geçeceklerin, âlerin, pirlerin, ulemaların, ehli Muhammed ümmetinin, her bir Türkmen mukaddes oğuzundan umidiyar olanların mukaddes Göktepe savaşında vatanımız için, gelecek nesillerin için, şerin zalın bidaden atabağların, enemamlarının, hormatly Hacı arkadağın kıblati, özünün manil ömrünü, mehruan halkımıza hemde vatanını bağışlayan iyiler yaşımız Berdi Muhammed oğlu Merkul ağamızın hususanla yurdumuzda ulu qollawlar berip Türkmen halkımızın yürekdeş dostunu öwürlip paniden baqa geçenlerde bütün halkımızı qıynandıran merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň ruhlarını bağışladyk. Qoy olaryň ýatan ýerler ýagty, jaýlary cennet, ruhlary şad bolup, imanlary hem rawulsun. Ey Allah, onun iyine galan, ehli oğul gıylarına, doğrun qardaşlarına, Birleşen Arap Emirlikleriň ehli halkyna, tawr qanaat, iki dünya agry irtiqal bereket nasip eylep, olarynda görjeklerini gowul eyle. Ey Allah'ım, hormatly arkadaşlar terdarymyň, hemde Hacı arkadamyň, merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyan'yň ýatlap beren sadakalaryny, edilen dua dilelerini, okulan ayet kelamlary öz kerimlilerini kabul eyle. Ey Allah'ım, şu berilen sadakalaryň hormatyna, ey Allah'ım, şu edilen dua dilelerini hormatyna, ey Allah'ım, şu okulan ayet kelamlaryň hormatyna, göz başyny asyrlaryna gaýdan Türkmen Arap doğunluk gatnaşyklaryň hasy berkep ilerden bolmagyň özüni nesip eyle. Ey Allah'ım, Türkmen halkynyň batyna goý hemişe Hacı arkadamyň hemde arkadaşlar terdarymyň belent başlar aman bolup, iýilikler arpadan işler was bolup, goý hemişe iýilimiz asuda, ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, tasaklarymyz irtiqally hemde döwletli eyle. Rabbena gfir lana ولوالدينا ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم مات إنك سميع قريب مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين. Sonra tadaqa gatnaşanlara nahar çekilip, Türkmen halkynyň milli aşganasynyň nygmatlary gödürlenildi. Munyň öýde ýurdumyzda asyrlar aşyp gelýän hemde döwürleri baglanşdyrýan milli ýörelgeleriň häzirki zamanyň ruhuny kybap derejede dowam edýänliginiň aýdyň nyşany görüldi. Bu görnüşler ýurdumyzda milli gymmatlyklara aýratyn gadyr goýýan halkymyz tarapyndan mühim ähmiýeti bolan çäreleriň ýokary derejede geçirmegine üren jogapkärçilikli çemilişilýänini görkezdi. Sonra
Türkmenistan'ın müftisi Ayet Tewir okap, Hacı Arkadağımyzyň ýiti dekininden hemde Jowhur paýhasyndan dören ajaýyp eserleriniň galamakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al-Nahyan'yň belli günü münasibetli birin sadakalarynyň kabul bolmagyny dileg etdi. Soňra Hacı Arkadağymyz sadaka gatnaşanlara gözlenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, edil vatandaşlar, oy bugünkü okulan ayetler hem edilen dua dilekler Allah Taala'nın devýärine kabul bolsun. Merhum hem jaý cennet bolsun. O hem gudratly, güýçli hem Allah Taala şu hem awar pursatdy. Birleşen Arap Emirlikleriň halkyna ruhy durnukluk hem sabarlyk bersin. Merhum ýetenleri ýagty imany hemra bol. Hormatly adamlar, dawolun toýda aýtsyn, elmedama sağlık olsun. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matbuatynyň başlygy Hacı Arkadağymyz sadaka gatnaşanlar bilen mehirli goşlaşyp birden ugrady. Şeýlekem şuun köşedäki mesjidde Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al-Nahyan hatyralap sadaka berildi. Oňa gatnaşanlar iki dostlukly ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegi we umuman sebitde paragatçylygyň durnukly üçin berkirilmegi urna derur tagalla eden Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum döwlet başçylarynyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagyny dileg etdiler. Şeýlegen paýtagtymyzdaky Birleşen Arap Emirlikleriniň olurky prezidenti Şeyh Zayed bin Sultan Al-Nahyan'yň adyny göterýän döwletliler köçkünne merhumy ýatlap günortanlyk nahar berildi. Hacı Arkadağımyzyň ýiti dekininden hemde Jowhur paýhasyndan dören ajaýyp eserleriniň galamakyndan merhum Şeyh Halifa bin Zayed Al-Nahyan'yň belli günü münasibetli berin sadakalarynyň kabul bolmagy dileg edildi. Şeýlekem Balkan vilayet merkezi Balkanaba şäherindäki çağılık öýünde Birleşen Arap Emirliklerining merhum prezidenti Şeyh Halifa bin Zayed Al-Nahyan'y hatyralap günortanlyk nahar berildi. Merhum ýatlap berilen sadakalaryň kabul bolmagy dileg edildi. Göktepe mescidinde geçirilen hatyra sadakatyna gatnaşçylar atyrly däwe erip mescidiň içinde goýulan mukaddeslige taqdim etdiler. Hemde ýaxşy desurlaryň ýokary derejede amal bolmagy urna arada edýän üçin Hacı Arkadağymyza we arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekem Göktepe mescidinde we Köşe mescidinde juma namazy golly. İslam dünýäsinde aýratyn ähmiýeti gadaplanýan juma namazyna Birleşen Arap Emirlikleriniň merhum prezidentiniň hatyrasyna berilýän sadakalaryň biýik bir waryň dergäkinde kabul bolmagy dileg edildi. Munyň özi ýurdumyzda tutuş İslam dünýäsi üçin ähmiýeti bolan desurlary aýratyn tarpy goýulýanyny, şunyň ýaly çäreleriň halkymyzyň agly birligini, jewisligini hassa pugtulandyrýanyny görkezýär. Bu bolsa türkmen halkynyň Hacı Arkadağymyzyň we arkadagy serdarymyzyň ýol başlygyna Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürmegine, iki ýurduň halklarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň iýişeňleşmegine goşun şahsiýetleri bildirilýän hormat sarpanyň hassa belinde göterilýänini görkezýär. Ýokary netijeler gazanmak şanly sinneler münasibetli geçirilýän ýaşlarda esasy wezipeleriň birine urilýär. Bu ýagdaý sport bät işleriniň gyzykly bolmagyny düşünedýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň welnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri betlenýär. Vilayatlerde giňgerinde ýaýwandyrylýan sport bätleşikleri netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar teatry baş müdirliginiň ýurdumyzyň hemde Balkan welaýat futbol federatsiýalarynyň guramagyna geçirilen ýarş tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Balkanaba şäheriniň Nevçi 2, Galkynyş, Kenarya Kadnak şäherden Şagadam, Hadar şäheriniň Çarlak ýollar toporlary welaýatyň kubogyny bätleşdiler. Gyzykly oýlar futbolçylaryň üstünligi bolan anamyny aýdym görkezdi. Türkmenbaş şäherindäki nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň Şagadam topory geçiren 4 duşugyna ýeňiş gazanyp kubogy eledi. Şagadamyň futbolçysy Ihlas Maktiýew ýarşyň iň ökde oýunçysy diýilip yglan edildi. Şular sport bätleşiklerine giňgerin berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgellere, futbolçylary tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý welaýat kubogyna geçirilen futbol ýarşyny görmek boldy. Kenarya Kadnak şäheriniň futbolçylarynyň gazanan ýeňşi nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumyna esasy ugur bilen birlikde sport üstünlüklerine uly ähmiýet berilýändiginiň netijesidir.
Hormat amlarını olsa yurdumuzun vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji maýda saat 20-den 21-nji maýda saat 20-nji bolajak we barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış bolan. Balkan vilayetini ötkäpdirýän bulut howa bolup ýağış şahary ýyllarym çakma mümkin. Demiratyk kilometrden tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 20 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 13-18 gradus, gündüzine 21-26 gradus, kenerak taraplaryny orta 14-19 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdirýän bulut howa bolup ýağış şahary ýyllarym çakma mümkin. Demiratyk kilometrden tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 22 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 18-23 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Mar vilayetini ötkäpdirýän bulut howa bolup Demiratyk kilometrden tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 22 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 17-22 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdirýän bulut howa bolup ýağış şahary ýyllarym çakma mümkin. Demiratyk kilometrden tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 23 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Daşowr vilayetini ötkäpdirýän bulut howa bolup ýağış şahary ýyllarym çakma mümkin. Demiratyk kilometrden tili sekundy 9-14 metr käýerlerini 20 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 17-20 gradus, gündüzine 22-27 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdirýän bulut howa bolup azkem ýağış şahary ýyllarym çakma mümkin. Demiratyk kilometrden tili sekundy 12-14 metr, wagtal 20 metrçe ýetýän şimal uktar. Howa gejetine 19-21 gradus, gündüzine 23-25 gradus maýly bolar. Yurdumuz boýunça maý aýynyň 21-ne magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgäp durýanyny nazara alyp, basylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geyinmegi, şeldeki ýazarky wagtda howada towen bölejikleriniň kadydan 8 göterim artmagy we howanyň akymynyň ütgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksaty bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr arça berja etmek, iller arasynda saklamak zerurdur. Ähwan ýaşa. Bulary berk berja etseňiz, ýeriň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähram adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretdiňär. Ähli düşürüň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş da bolun, edil adamlar.